İsa gaýyk bilen ýene beýlek kenara geçenne daşyna uly mähelle üýçdi. İsa köölüň kenarynda. Sinagoga ýolbaşçylaryndan Yairus adly bir adam geldi. Ol İsany görüp onuň aýagyna ýykyldy. Oňa köp ýalwaryp, "Meniň gyýjagym ölüm ýastygynda ýatyr. Gelle ellerini onuň üstüne goý, sagalyp ýaşasyn" diýdi. İsa bu adam bilen gitdi. Ýyzyna düşüp gelýän uly mähelle onu her ýanyndan gysyp gowurup barýardy. Ol ýerde 12 ýyldan bäri gan akmasy bolan bir aýal hem bardy. Ol köp ejir çekip, ençeme lukmanlara görünüp, bar ýogyny harj edipdi. Ýöne hiç haýyr tapman, gaýtam ýagdaý has beterleşipdi. Bu aýal İsa hakda aýdylan zatlary eşidip, mähelläniň içi bilen onuň arka tarapyndan geldi we donuna elini degirdi. Çünkü ol içinden, "Diňe donuny ellesemne sagalaryn" diýip oýlanýardy. Şol wagtyň özünde onuň gan akmasy kesildi. Aýal derdinden saplanandygyny bedenine duýdy. İsa özünden bir güýjüň çykandygyny şo wagda duýup, köpçülige tarap öwrülip, "Donuma kim elini degirdi?" diýip sorady. Şägirdleri oňa, "Sen özüňi gysyp gowurup gelýän mähellläni görýärsiň-a? Onsoň nädip, maňa kim elini degirdi?" diýip soraýarsyň" diýdiler. Emma İsa muny edeni görjek bolup, daş töweregine seredýärdi. Özüne näme bolandygyny bilenden soň ýanka ýal gorkup, titrep geldi. İsanyň aýagyna ýykylyp, oňa ähli hakykaty aýdyp berdi. İsa oňa, "Ey naçar, imanyň saňa şifa berdi. Sagaman git, derdiňden saplan" diýdi. Ol bu sözleri aýdyp durka, sinagoga baş tutanynyň öýünden bir näçe adam gelip, "Gyýdyň öldü. Näme üçin mugallymy artykmaş biýinjalyk edýärsiň?" diýdi. İsa muny eşiden badyna, sinagoga baş tutanyna, "Gorkma, diňe iman et" diýdi. İsa Petrusdan, Ýakubdan we onuň dogany Ýohannadan başga hiç kime özü bilen gitmäge ruhsat etmedi. Sinagoga baş tutanynyň öýüne gelenlerine İsa başagaýlygy, ağlaşyp, dady periýat edip oturanlary gördü. İçeri girip olara, "Näme üçin dady periýat edip ağlaşyp oturýarsyňyz? Çaga ölenok, ol diňe uklap ýatyr" diýdi. Olar bolsa onuň üstünden güldüler. Emma İsa hemmäni daşarda goýup, diňe çaganyň en atasyny we özü bilen gelenleri alyp, onuň yatan otagyna bardy. Çaganyň elinden tutup oňa, "Talita kum" diýdi. Bu bolsa, "Gyýjagaz, saňa diýärin, tur" diýmekdir. Gyýz desine ýerinden galyp ýörep başlady. Ol 12 ýaşyndady. Muny görenleriň ählisi gaty geň galdy. İsa olara muny hiç kime bildirmezligi berk tapşyryp, gyýda nahar bermeklerini buyurdy.